Yurdumuzda amala asyrlayan çuňur oýlanşykly ykdysady strategiýanyň säklerine telekeçilik başlangyçlarynyň gollanylmagy we işegurluň höwetlendirilmegi hususy budoň okgunly ösmegine ýardam edýär. Geçen ýyly zähmet üstünlüklerini besleýän Türkmenistaň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary Pehem Paýhas ummany magtum bolup Pragy ýylyna ýokary ruh öwrenitlik bilen gadam basýarlar. Hususy budoň wekilleri öňdewarjy dünýä tejribesini özleşdirip, döwrewap karhanalarynda täze önümleriň önümçiligini ýola goýýarlar. 10 ýyldan gowrak wagt bäri üstünlükli iş alyp barýan geljege miras hususy karhanasam döredüzlükli gözlegleriň netijesinde ýygyderlik kämilleşýän hususy karhanalaryň biridir. Ilki başda polipropilen önümlerinin dürlü görünüşlerini önürmek üçün açılan karhanada inni 1 ýyldan gowrak wagtdan bäri awtologlar üçün ýokary ýylly ýaglaň önümçiligi üstünlükli alınıp barlýar. Sanly tehnologiýalar bilen üpsün edilen döwrewap karhanada ähli işler awtomatlaşdyrylan görnüşde howpsuzlyk kadalarynyň berk-berza edilmegi arkaly amala asyrlýar. Awtologlar üçin niýetlenen ýaglary öndürmekde peýdalanylýan Sigmal Türkmen Maşin nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýär. Döwrewap önümçilik karhanasynda innowasion tehnologiýalaryň peýdalanylmagy hemde işleriň taýdançykly ýola goýulmagy ýokary netijeler gazanmaga mümkinçilik berýär. Karhanaň önümçilik kuwaty her aýda plastik önümleriniň 350 tonnasyny, ýaglaryň bolsa 1000 tonnasyny öndürmäge niýetlenenler. Milli harit nişanly çalgy ýaglary diňe bir içerki walarda yerlenilmän eýsem dasary ýurtlarynda eksport edilýär. Geljekde ýokary ýylly önümleriň görnüşlerini we eksport ogurlaryny hasam köpertmek maksat edilýär. Yurdumuzda we dasary ýurtlarda uly islegden peýdalanýan ýokary ýylly ýaglar awtologlaryň möhüm guruluşlarynyň we ähtiýaçlyk saýlarynyň ömrüni uzaltmaga mümkinçilik berýär. Öňdewarjy dünýä tejribesi esasynda taýýarlanýan milli önüm hil wagtda dasary ýurtlardan getirilýän haritlar bilen bäsleşmäge ukyplydyr. Täze önümleri öndürmegi ýola goýmak bilen birlikde goşmaça iş orunlaryny döretmek geljege miras hususy karhanasynyň esasy wezipeleriniň biridir. Häzir eçenli 3-de goly iş oruny döreden hususy karhana geljekde işleriň gerimini hasam giňeltmegi maksat edilýär. Karhanaň işgärleri özlerini döredilýän şert mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza hem de arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.